Beh, nähili boldy? Oglanlary-da ýyldyz kesellegi-da hiçisi eline alanok-aý. Ýa dost gerekkämkä bulara, how? Hojam? Ýok, Kapujan salowmaleýkim. Waleýkim essalam, gowumy? Ýagdaýlaryň? TikTokda görýän-ow, laýk basýan. Sag bol, saňa ýalkasyn. Nädýäň? Sen nä gamgyn görünýäň? Aý, şu oglanlara haýyşt etjekdim-laý, Elwana reklama birazajyk bir wideo etmeli-laý welin, o ýanyna ýoldaş gerekdi. Suratam bolsa bolýa-laý story. Maňa näçe jaň etmediň? Nomeryňy bellemändirin ara. Ýör dos özüm kömek edeýin. O nätme muny? Hawa, ýör. Kömek edersiň-ä. Mesele ýok dos, men senden pul soradym. Hojam! Äý, eýleki oglanlar alýar dämi? Alýarlar, alýarlar. Boldy, boldy. Geliber. Beh. Diýenine puşman etdirdi. Bir surat üçin on bedre aldylar-ow. Klip diýsem-ä magazynam boşatjak. Hola, hojam! Barýan, barýan.